Ey vatan azadlığındır derde dermanım Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bir Mazar Şerif şähri Balx Milli Radiosu. Bugün seşeme 1405-nji Hurşidi ile Tawr aýynyň 22-nji saatdäki habarlary tanıştyrýan men Bismillah Şahin. Bismillahirrahmanirrahim. Özbekistan ülkesine degişli bolan Qaraqalpaqstan Jemhurlygynyň mahsullarının we tawhidleriniň daimi namaşgasy Mazar Şerif şäherinde iki ýurt Sunnat we Tijaret wezaratynyň muýininiň gatnaşmagy bilen iftah boldy. Bu namaşga açylşy bilen hem zaman bir tijareti hemkerligi tabahamnamasy 112 milyon dolar hazinesi bolup, Balx welaýat tijaret utagynyň mesullary we Qaraqalpaqstan Jemhurlygynyň namaýandalary arasynda imza boldy. Hedefi iki ýurt ykdysady gatnaşygyny artdyrmak we sermaýeguzarlara ýaxşy fursat zeminesini ferahm etmekdir. Mevlevi Şahabuddin Saqib, Sunnat we Tijaret wezaratynyň mali we idari muýini bu namaýşgany iki ýurt arasynda ören gowy diýip sermaýeguzarlary jezbetmeklik urda ýaxşy diýip belledi. We hem de Afganistan we Özbekistan Qaraqalpaqstan hemkarlyklaryny takwiyat berýär diýdi. Uzbekistan da Darmalo Komite Reis Awas da Qaraqalpaqstan Cumhuriyet Diplomatik huzur da iqtisadi hamkary و د پراختیا لپاره قوي او ګډه اراده څرګندوي. Amanbay Urunbayev Qaraqalpaqstan Xudmuxtar Jemhurlygynyň meclis başlygy bu namaýşgany musbat diýip bir taza fursatlary iki ýurt täjirlerine we sermaýeguzarlaryna döretýär diýip ünwanlady. Yengillikler berilgan. Bu albatta dar O'zbekiston baroy tojiron imtiyozot ziyod dodi şude است. مخصوصا در قرقلپاکستان نسبت به مناطق دیگر ازبکستان و قرقلپاکستان سهولت‌ها و امتیازات خاص به خود مهیا شده و تقدیم شده است. Harun Reşit Qazi Balx welaýatynyň tijaret utagynyň ornbasary bu tafahamnama imzasyny iki ýurt ykdysady hemkerliginde aýraty bilen Balx we Qaraqalpaqstan Jemhurlygynyň arasynda täze fursatlary ortaga getirýär diýdi. ما در بخش تولید شیشه یا تولید شیشه یا صنعت شیشه اینجا ضرورت داریم که به شکل مشترک با اینا ما تولید بکنیم. همچنان در تولید صنعت پروسس و تولید پنبه یا هم رخت تکستایل ما میتونیم که به شکل مشترک با اینا اینجا سرمایه‌گذاری بکنیم. Umar Osmanov Özbekistan Qaraqalpaqstan Xudmuxtar hemkerliginiň tijaret we sanat otagynyň başlygy bu oturşlygy iki ýurt arasynda mühim diýip ünwanlady we bu urda sözleriniň soňuny şöyle getirdi. از همکاری‌های کشور افغانستان برای رشد و توسعه تجارت تشکر می‌کنم. امروز نمایشگاهی برگزار گردید و تفاهمنامه تجاری میان دو کشور به امضا رسید که هدف آن گسترش روابط اقتصادی، افزایش سطح مبادلات تجارتی، فراهمسازی فرصت‌های سرمایه‌گذاری و تقویت همکاری‌های مشترک در بخش‌های مختلف اقتصادی میباشد. Aýdyşlyk gerek imza bolan tijareti tafahamnama şişe tawlidi karhanalary, pünbe prosesi we başga tawlidi karhanalar Mazar Şerif şäherinde bolup, bundan böyle iki taraf hem müşterek gatnaşyklara täkid etdiler. We bir sporty habar. Bir näçe sany Balx dagçylary werdişi bernamalary dowamında muwafaq boldular ki bu gezek Ali Batur dağının kullasyna Marmul Ulusalligynda fethetseler. Mesullar aýtýarlar ki şöyle bernamalar dagçylyk sportunda möhüm nakşy ifa edýär diýip sözlediler. Bu bernamada 17 sany Nawşah Ittihat timiniň azalary Balx welaýatyndan Dr. Mehdi Bakry, Balx welaýatynyň Dagçylar Federasiýon Muhitizist komitesiniň mesuly we Afganistan Dagçylar Federasiýon milli timiniň uzwy säferçiliginde bolup geçdi. Bu dagçylar Ali Batur kullasyna 2100 metr irtifasy bartyky muwaffaqana çıktılar. Bu bername Olimpik we Terbiýe riýasatynyň hamahangligi bilen we hem de Dagçylar Federasiýonynyň hemkerligi bilen ýola goýuldy. Federasiýon mesullary aýtýarlar ki, şöyle bernamalar ýola goýuşlukdan görä maksat werdişkärleri bu rüştede östürmek we olary jismi we ruhy taýdan takýalamakdyr diýerler. Aýdyşlyk gerek ki, Balx welaýatynyň Marmul Ulusallygy özünde owadan tabiaty we belen taglary bal burup dagçylara ören amatly gelýändir. Hurmatly vatandaşlar, ustadäki habarlar bilen tanyş bolduňuz. Hoş, sag bolun. Ey vatan azadlığındır derde dermanım meni.